Ey vatan azadlığındır derde dermanım benim. Hurmatly vatandaşlar we aziz radio dinleyici dostlar, habarlar atlı gepleşigine hoş geldiniz. Bu yer Mazar Şerif şähri Balx Milli Radiosu. Bugün çarşamba 1404-nji Hurşidi ile Hut ayının 13-nji. Şu saatdäki habarlary tanıştyrýan men Bismillah Şahin. Bismillahirrahmanirrahim. Dawa Satyanlar İttihadiýe Idarasynyň başlygy bul nihat güstede talaşlaryndan sözläp tibbi mäsulatny sihi hyzamaty behbud boluşlygy üçin goňşy ýurt syýasy namaýandalaryndan isleýär ki dawa alyp geljilere güýzesi ugrunda hemkarlyk etseler. Muhammed Sadyk Muhammedi Balx welaýatynyň Edwiýe Satyan İttihadiýe Idarasynyň başlygy sihi hyzamatynyň keýfiýeti we miýary dawalary ýaşaýjylara tämin etmegi üçin habar berip aýtýar ki bul ittihadiýe ziraft nihatlar bilen hamahanglykda dakyk nazarat etmek hedefi bilen wardat rawandany negahdarlyk we dawalary tawziýe üçin talaşlar jarýany bardır dedi. در قبال کنترل نرخ‌ها و قیمت‌های ادویه در زون شمال انشاءالله اتحادیه عمده فروشان ادویه ولایت بلخ با همکاری ریاست صحت عامه و تیم نظارت و بازرسی محترم صحت عامه همروزه هیئت‌هایشان در داخل مارکت بازرسی دارند انشاءالله از کنترل قیمت‌ها خاطرتان جمع باشد. Muhammedi janaplary aýtýar ki keýfiýetli dawalary munazzam saklaýyşlyk üçin idari rawandlary aýratynam sapar we tüjari bagşynda dawa sadyr edýän ýurtlar bilen irtibatda diýip resmi karardatlary mahsulat keýfiýetini beresi etmek üçin nagzir goňşy ýurtlara safar etsek. در قبال صدور ویزا در برای تجار ما که بیش از 300 شرکت یا 280 شرکت عمده فروشی در بخش دوا در زون شمال فعالیت دارند. دو مارکت مزار هتل و نوای مارکت، اما متاسفانه که کشورهای دوست همسایه در قبال صدور ویزا یک ذره کمکاری میکنند که یک گلایه داریم ازشان، چون بار گلاهای خود ما باز بار دوم امروی ولی صاحب şerik ساختیم. Aýdyslyk gerek ki dawa satýanlar ittihadiýesi soňky aýlarda mutaadit bernamalary bazary nazarat etmegi üçin we mesul nihatlar bilen birlikde ele alandyr. Bu ittihadiýe mesullary täkid etýärler ki bu talaşlar dawamy içeri we şeriki mantykalarda nihatlar hemkarlygyna barsa gerek. Balx welaýatynyň tijaret we sermaýeguzarlyk otagy eýlam edýär ki horaki mawadi we nefti mawadi bahasy bu welaýat bazarlarynda kontrol diýip ýaşaýjylara hiç bir jaý nigeranlyk däldir diýerler. Mesullar bu nihatda täkid etýärler ki mantykada tanışlar barlygyndan wardat rawandany degişli we kalalary arza edişlik dogrusunda gerekli bolan ittihazlar alynan diýerler. İsmetullah Saqzay Balx welaýatynyň tijaret we sermaýeguzarlyk otagynyň sözçüsü aýtýar ki tijareti mesellerinde her hil gynçylyklar ýüz berse ol dogrusunda tezlikde işler enjam tapar diýip halkyň asasy niýazlaryny wagtsyzlyk bilen hal bolajagyndan sözledi. خوراکی توکو او د سون توکو نرخونه باید کښته راشي. نو اوس الحمدلله نرخونه تر ډېر اندازې پورې کنټرول شوي دي. په ولایت مقام کې د جناب والي صاحب د خوا څخه یو نوې کمیټه وټاکل سوله چې هغې کمیټې ته وظیفه ورکړه چې د کم سیاسي تحولاتونه چې د منطقې په سطح را روان دي یا جنګونه دي یا نور مشکلاتونه دي چې دا زموږ پر بازارو باندې منفي اثر ونه کړي. Şonyal Ishaqzay janaplary aýtýar ki awali mawaz zahiresi Balx bazarlarynda mawjud diýip we talaşlar bu zahiralar taqwiyat etmekligi üçin dowam bardygyny sözledi. We netijelerden isleýär ki husrana kıymet goýmaklykdan uzak dursunlar diýip mesul nihatlar bilen hemkarlyk etmegini aýtýar. د ایرتانو بندر الحمدلله زموږ ډیر واردات پر دغه بندر باندې دي چې تقریبا د ورځې تر 100,000 ټنه اضافه تر موږ واردات لرو. Balx welaýat tijaret otagy täkid etýär ki halklar niýazlaryny we awwaly mawadlary bazarda hifz etmek bu nihadyň asasy awlawiýetinden diýip mesullar şöyle iqdamlary ijtimai we ykdysady çalyşlary ortadan götürmegi üçin enjam berýär diýer. Talaşlar dawamında ilmi muhitleri gursaýyşlyk we uraniş fazasyny behbud tapyşy üçin Şemen Garsy işi Balx bölüm ýurdanyň iqtisady fanzynyň junubi bagşynda şuru bolup tekmil boldy. Tadarukat amiretligine degişli bolan hifz-i murakabat umumy mudiriyetlige taze Şemeni iqtisad fanzynyň junubi sahasynda ijad etdi. Balx bölüm ýurt mesullary aýtýarlar ki serseblik we awadanlyk bu ilmi nihatda tewejjuhsy zamany köfeldi ki Elhaç Mevlevi Baht Muhammed Mu'minyar bilim ýurt mali we idari ornbasary hökmünde bellendi diýdi. Onuň aýdyşyna görä Kısık vaqtda Balx bilim ýurdunda şöyle işler enjam tapıp we hem de Balx bilim ýurdunyň başlygy Şeyhul Kur'an we Hadis Mawlana Muhammed Said Haşimiň aýra tewejjuhsy bilen muhiti wezietlere hem aýra garalýar. Irab bolan maglumat asasyna görä bu enjam tapan iqdamlar çemene mahdud däl diýip belki dürli projeler Balx bilim ýurdunyň sahalarynda ele alınandyr ki mesullar täkid etýärler ki şöyle bernamalar icra bolşundan görä asasy hedef uraniş salym we miýary fazasyny muhassillere ijad etmekdedir. Aýdyşlyk gerek ki bu işler ýanynda dürli müsmir we gaýrymüsmir nihal
imtihanlar ve tezini güller Balx bilim yurdunyň dürli başlarında gars bolup bu ykdamdan muasserler we karmantlar istiqbalyna gabat geldi ki uğraniş muhiti keyfiyetini irtika berýändir. Hurmatly watandaşlar, üstaddaky habarlar bilen tanyş boldunuz. Hoş, sağ bolun. Ey watan azatlygyňdyr derde dermanym menin.